Döwlet sektorundaky idaralarda we kärhanalarda işleýän aýal gyzlardan häkimetleriň edýän ähli talaplaryny ýerine ýetirmek barada dilhatynyň alynmagy dowam etdirilýär. Aşgabatdaky döwlet idaralarynyň işgärleri kosmetika serişdelerinden ýüz öwürýändiklerini we özüne çekejiligiň beýleki usullaryndan el çekýändikleri barada ýazmaça habar bermäge mejbur bolýarlar. Paýtagtyň büdjet idaralarynda işleýän aýallar hem gyzlar şu günler iş berejilerini kosmetik serişdelerini ret edýändikleri barada ýazmaça görnüşde ynandyrmaga mejbur bolýarlar. Häzirki wagtda bu ýagdaý Aşgabatyň ähli döwlet idaralarynda şol sanda lukmançylyk idaralarynda bolup geçer. Dilhatlarynda ýanan işgärler saçlaryny boýamazlyk, kirpiklerini güretmezlik, dyrnaklaryny boýamazlyk we şoňa meňzeş borçlary öz üstüne alýarlar. Bu arada 19-njy maýda Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi. Mundan öň aprel aýynyň 2-nji ýarymynda marada döwlet idaralarynyň we kärhanalarynyň işgärlerinden dilhat alınıp başlanyp değişerlik bilen aýal gyzlara kosmetika serişdelerini ulanmazlyk, saçlaryny boýamazlyk, manikür etmezlik, dar eşik giýmezlik we umuman gelşikliligi artdyrmak üçin goşmaça usullary ulanmakdan saklanmak tapşyrylypdy. Mundan başga da dilhatlarda aýallar giyin we uzyn köýnekleri, şeýleden agyşly balaklary giýmek niýetini aýratyn görkezmeli bolupdy. Aýal gyzlaryň daşky görnüşine bolan talaplardan başga da häkimetler olaryň özüni alyp barşyna gözegçiligini güýçlendirýärler. Gararsız Neşer Türkmenistanyň kronikasy türkmen häkimetleriniň aýal gyzlaryň hukuklaryny bozmagyny dowam etdirýänligini hem olaryň daş keşfi we özüni alyp barşy barada görkezme berýänligini habar berýär. Neşir 18-nji maýda çap edilen maglumatynda Liwap vilayetinde bilim ministrliginiň işgärleri, häkimlikleriň medeni bölümleriniň wekilleri we aýallar birleşiginiň hemde ýaşlar birleşikleriniň ýerli bölümleriniň wekilleri mekteplerde okuwçylar bilen duşuk geçirýärler diýip habar berdi. Maglumata görä gyzlara milli däp desurlaryň ähmiýeti düşündirilýär we olaryň geljekki eneleri hökmünde çağalaryň terbiýetine jogap gärdigi aýdylýar. Şeýle hem gyzlara botoksyň ulanylmagy diňe bir tebigy gözelligi zaýylyman eýtem onkologik kesellere hem sebäp bolup biler diýilip düşündirilýär diýip neşir ýazýar. Mundan başga da neşir Liwap vilayetynyň polisiýa işgärlerine teýilgäklerde bir-birine ýakyn oturan oglan gyzlara her birine 300 ýa 350 manat jerime salmak tapşyrylandygyny habar berdi. Eger olar student bolsalar, bilim edaratynyň ýolbaşçylaryna hat uğradylyp, olaryň köpçülik ýerlerinde ahlaksyzlyk hereket edýänligi sebäpli çäre görmek talap edilýär diýip neşir belliýär. Şeýle-de Türkmenistanyň kronikasy aprel aýynyň başynda mejlisiň başlygy Gülşat Mämedowanyň prezident Serdar Berdimuhamedowa Milli Geňeşiň kanun goraýjy guramalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleriniň Balkan vilayetinde gyzlaryň hem aýallaryň arasynda milli türkmen däp desurlaryna maşgala edip terbiýetiniň mukaddesligine bagyşlanan wagaz nesihat işleriniň geçirilenligi barada hasabat berenligini ýatladýar. Türkmenistanyň hökümeti aýal gyzlara garşy giridýän gadagançylyklaryny resmi taýdan aglan etmedi we bolup geçýän wakalar barada resmi derejede düşündürüş bermeýär. Käbir tynçylar Türkmenistanda aýal gyzlaryň daş keşfine we özüni alyp barşyna bolan häzirki gözegçiligiň sebäbini täze prezident Serdar Berdimuhamedowyň zenanlaryň erkinliginiň üstlendik görnüşine garşy garaýyşlary bilen düşündirýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy Liwapda polisiýanyň käbir işgärleriniň zenanlaryň giýimlerini we kosmetika ulanmagyna girilen gadagançylyklary goldaýanlygyny habar berdi. Olaryň pikiriçe gyzlar provokativ hereket edýärler we giyinýärler. Şeýlelik bilen jinsy jinaýatlary sebäp bolýarlar. Polisiýanyň işini köpeldýärler. Ýagny polisiýa zorlamagyň we beýleki ýydarlamalaryň günäsini pedalaryň üstüne atýar diýip neşir öz maglumatynda bellýär. Türkmenistanda aýallaryň daşky görnüşine we özüni alyp barşyna berk talaplar aprel aýynyň başynda başlanypdy. Botoksyň we emeli dyrnaklaryň gadagan edilmegi, destine ýüz boýagy, dyrnak renklemek, saçy boýamak we ýene ençeme beýleki kosmetika amallara çenli giňeldilipdi. Soňul häkimetleriň talaplary dar köýnek we jeans giýmek gadagançylygy bilen dowam etdirilipdi. Endi ilat hassahanalarda da giyin köýnek we türkmen balagyny giýmeli edildi. 16-njy maýda Azatlyň habarçylary käbir sebit hassahanalarynda bejir galýan näýe aýallara giyin köýnek giýmek we kellesine elmydamy ýaglyk dakynmak, erkeklere bolsa gysga ýeňli ak pakta futbolka we giyin gara türkmen balaklaryny giýmek tapşyryldy diýip habar berdiler. Hassalar keselhanalarda talap edilýän täze giýimleri özleri bilen getirmeli. Ýa-ni Türkmenistanyň kronikasy ýörüýti görnüşli giýim talaby karantin zowlaklaryna da
girizildi diýip habar berdi. Neşir 13-14 may gijesinde Türkmen raýatlarynyň İstanbuldan getirilendigini habar berdi. Karantine gelen wagtyň aýallary hajathanasynda ulanowat emele geldi. Olar bilen bile uçar arkaly gelen türkmen diplomaty aýallaryň daşky görnüşi bilen baglanyşykly täze düzgünler barada habar berdi we köp kosmetika hem aşa açyk ýa-da dar eşik giýmezligi talap etdi. Yupka, jeans we futbolka giýinen aýal gyzlar eşiklerini hajathanada milli uzyn köýnekleri öwürmeli boldular we ýüzlerindäki boýaglary ýuwup aýyrdylar diýip Neşir 17 maýda çap eden maglumatynda ýazdy. Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenawatda prezidentiň mümkin saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde giň gerimli arasaçylyk işleri geçirilýär. Bu ýagdaýlar içinden iýerleýän yerli habarçymyz mejbury ýowurlary dinç günlerine hem garamazdan ýüzlerçe büdjet işgäriniň de çekilýändigine gurrun berdi. Bu ağırlıkda Türkmenawatlylar bu hili taparlarda adatça bolşýaly şäheriň gündelik durmuşynyň dogly toktap galmagyna eýýäm häzirden taýýarlanýarlar. 18 may Konstitusiýa we Baýdak güni ýurtda resmi bayramçylyk bolsa-da Türkmenawatyň tas ähli edara kärhanalarynda mejbury ýowurlar geçirildi. Eýen bir näçe günden bäri şäheriň köçeleri oňarylýar, baglar ekilýär, ýollaryň ugrlaryndaky jaýlar täzeden renklenýär, haşalotlar çapylýar. Mundan başga da ýollaryň gawadyndaky demir jehekler, sütunlar etki bilen ýuwulýar. Bu işlere kommunal hojalyk gullugynyň işgärleri bilen birlikde büdjetçiler hem gatnaşdyrylýar. Deyip 19 mayda mejbury arasaçylyk işlerine çekilen Türkmenawatly döwlet işgärleriniň biri gurrun berdi. Şäher häkimliginiň atlandyrylmasylygyny soran işgäri soňky köpçülikliň arasaçylyk işleriniň öňümüzdäki günlerde prezident Serdar Berdimuhammedowyň Lewawa amal etmegine garaşylýan saparyna gawat geçirilýändigini aýtdy. Onun anyk kaçan geljektigi belli däl, emma ýolbaşçylar maýyň 25 we 30 aralygynda Türkmenawatyň ähli bazarlarynyň ýapyk boljakdygyny ma'lum etdiler. Olar bu günlerde satyjylaryň sowda nokotlaryna gelmeli dälligi barada duýdurulmagyny hem tapşyrdylar. Mundan başga da şäheriň esasy bir-tarap Türkmenistan köçesiniň ugrundaky ähli dukanlaryň wagtlaýyn ýapyljakdygy aýdyldy. Deyip 40 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz belledi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet media teristleri ýurt ýolbaşçylarynyň we resmileriniň ýurdun sebitlerine etjek saparlary barada öňünden hiç hili habar bermeýärler. Sol sebäpli ýurt resmileriniň sebitleri planlaşdyrýan saparlarynyň amala aşjakdygy ýa aşmajakdygy soňky pursata çylny nämälim bolup galýar. Azatlyk 19 maýda prezident Berdimuhammedowyň Lewawa amala aşyrjak saparynyň mümkin seneleri barada vilayatyň häkimliginden maglumat alyp bilmedi. Aşgabatda hususy awtolowda kireyne ýolawçy gatnatmak gadagyn edilýär. Bu barada da Türk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmen paýtagtynyň habar berýärler. Hususy awtolowlara kireyne ýolawçy gatnatmak, ýagny taksiçilik bilen meşgullanmak gadagyn edilýär diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşme aýdýar. Ýöne çeşmeniň maglumatlaryna görä bu gadagynlyk taksi targamak gulluklary tarapyndan hakyna tutulýan şahsy awtolowlary değişli bolman ýolugry kireyne ýolawçy alýan hususy awtolowlary değişli bolup durýar. Taksi sargamak gulluklary tarapyndan hakyna tutulýan hususy awtolowlar resmi nama düzedip ygtyýarnama alýarlar. Ýöne kirey etmek barada ygtyýarnama almadyk hususy awtolow eýeleri häkimetleriň nyşanasyna urilýärler. Olaryň awtolowlary jerime duralgylaryna kedilýär. Özlerine bolsa müňlerçe manat jerime salynýar. Paýtagtyň mehmanlary we ýaşaýjylary şäher içinde bir ýerden başga ýere gitmek üçin döwlet ýeçiligine taksilaryň hem hyzmatlarynyň peýdalanyp bilýärler. Eltip bermek hyzmatyny hödürleýän kärhanalar köplenç döwlet taksileriniň hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Galiberte da Azatlyk radiosynyň habarçysy Paýtagat Aşgabatda taksi sargamak üçin ýörüti online goşundularyň hem bardygyny, ýöne bu hyzmatyň eli ýeterliliginiň ýolawçynyň günüň haýsy wagtyna taksi sargaýanyna baglydygyny habar berýär. Türkmenistana hereket edýän hökümetçi habar neşirleri 2-3 ay mundan odal Aşgabatda işe girdilen taksi sargamak online goşundusyny mahabatlandyrdylar. Online taksi Akçam programmasyny Google Play'den ýa-da App Store'dan adaty şekilde ýükläp almaly we ulgamda hasaba almak üçin telefon belgiňizi ýazmaly. Telefonuňyzda tasdiklaýyş kody iýerler. Kody girdiňizden soň adyňyzy we familiýaňyzy ýazmaly. Destini Akçam programma ulanmak üçin ýeter bolar. Programmada peýdalanmak üçin internet baglanyşy hökmandyr. Maglumatdan çen tutulsa bu online goşundu dünýä belli Uber we Bolt taksi hyzmatlary kompaniýalarynyň türkmen versiýalaryny meňdeýär. Ýöne hökümetçi neşirler Türkmenistana ýylaty ödürlenýän
juda pes internet tezliginin online taksi sargamakda döredip biljek pesgelçiligini agdamayarlar. Maglumata görä bu goşunda avtomobil ulaw hyzmaty atly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýet tarapyndan hödürlenýär. Ýolçular bu kampaniýanyň hödürleýän online taksi mobil goşuntusy bilen paýtagtyň çägine taksi sargap bilýärler. Häkimetler ila tarasyny öňden bäri ýörgünli bolan hususy taksileri nyşana alýan mahaly Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda taksi tapmagyň aňsat däldigini habar berýär. Çeşmämiz öz başda krediýan hususy awtowlara garşy güýçlendirilýän gödäwçiligiň döwlet ýetkiligindäki taksi gullyklaryna täze awtomobilleriň gelip gowuşmagyna garaşylmagy bilen baglydygyny çaklaýar. Türkmenistanyň Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň düzümine girýän Türkmen Awtowlawlar agentligi ýurdun avtomobil ulawlary puwdagyna gödäwçilik edýär. Avtomobil ulawlary puwdagynyň guruluşy we onuň döwlet gödäwçiligi soňky bir näçe ýylyň dowamyny ýyllygyna üýtgedip gurmalary başdan geçirdi. Hasada Türkmenistanyň Avtomobil Ulawlary Ministrligi adlandyrylan bu ulgam 2019-njy ýylyň ýanwaryna Türkmen Awto Ulawlary agentligi adlandyryldy. Ýöne bu üýtgeşme ýurdun avtomobil ulgamynyň diňe bir adynyň üýtgedilmegi bilen çäklenmedi. Avtomobil ulawlary ulgamy ministrlik derejesini ýitirip agentlige öwrüldi we 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwaryna täze döredilen Tenagat we Kommunikasiýalar Ministrliginiň garamagyna berildi. Şonun 2 ýyl soň 2021-nji ýylyň iýulynda bolsa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligi döredildi. Şonda Türkmen Awtowlawlary agentligi täze agentligiň garamagyna geçirildi. Munyň ýa-da ýurdun avtomobil ulawlary puwdagyna girýän käbir karhanalar dolu hususlaşdyryldy. Türkmen Awtowlawlary agentliginiň internet sahypasynyň biz barada adlandyrylýan bölüm agentlik barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Ýöne ýurdun çägine taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýola goýuluşyna Türkmen Awtowlawlary agentligi gödäwçilik edýär. Garaşly Türkmen Nokot News neşri Türkmen paýtagtyny öz başda kirýedýän wagty ele salynan hususy awtowlaw sürüjileriniň 15 gün möhlet bilen tutsagyny alınýanlyklaryny habar berdi. Hasada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda taksi sürüjileriniň täze düzgünleri bilen tanyş edilenligini habar berdi. Täze düzgünlere laýyklykda ulawlaryň umumy tezligi sagatda 70 km-den geçmeli däl. Awtowlawda 3 adamdan köp bolmaly däl. Üstünlik ýaşdaky aýallary öňnäki ýolawçy oturucunu oturtmak gadagyn. Gadagynlyk ýol belgisi goýulan ýerlerde ulawdan ýolawçy düşürip mündürmek gadagyn diýip Azatlygyň habarçysy 6-njy maýda habar berdi. Bu aralykda Türkmen medeniýeti 11-nji maýda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan sürüjilere we piýadalary garşy Cedat şäherleriniň güýçlendirilýändigini habar berdi.